Gece işler, terde video çıktı, terde videolar çıkken yetip bolsa, tomaşa etmediniz, tomaşa besişteniz, bir video düşürüp besişer. Doğru değil mi ya şey? Работаем. Hakka yani. Tamam. Hakikaten. Aman. Работаем. Батырcan, оператор. Организатор. Gör. Benim ara, oğlum. Ne olur etmiş. Nefis oldu bu ya. Oğlum, Hava, yani Halife Burkaş. Şu kapıdan giriyor ama. Sonra Yo, başkan öldü bağlı. Öldü. Onu mete neye kakarlanay? ay bilemem bir kahar malum korkut benim. Ay mama, şimdi iyisi bitmez ne oldu diye. İndi var, nimet yer tamasasılar. Şunları şöyle temi fikir ederler. Yo, bir Yani, şu yankı düşen yer mi var? Düştü de yer şunu. Şu bega aydan yerdi. Sana pelus var da biliyorum ben şunu. Yemem de. Yine mehribanlarım şunu Türkmen o adında netip bolsa tadilla görürsünüz. Yine şumat ne ara kesme. Şu fikirlerimi otursa ne temizde ne hid olur dip tugulumdan kino çıtığım bir mes ya da qaytalama. Şu 30. edek mi şu? 30 değil. Emme karışar. Yakında nefis olsa. Karışar. Türkmen'e neyme gelsin o? Kovdan hareketler gelsin o. Kıyılar esas topluyor. Kovdan hareketler olanı umum olyadanı. Ağlanır dersen haf. Kov olya. Edepsizlik gelsene. Dönüklük gelsene. Hayasızlık gelsene. Türkmene gelişmeyen zat mı? Bir edeplik gelsen o Türkmene, bir edeplik. Bir edep değil yara. Türkmene gelişmeyen zat yok. Türkmene 200'lük gelsene. Türkmene gelişmeyen zatdan beri iyen duğun depelemek hemen öz vatanına kilik etmek diyen. Türkmene gelişmeyen zatlar katıken, gelişmeyen zatlarım ken. Bir de millilik gelişe, ağraflık gelişe, edeplilik, ikramlık gelişe, şolardan başka da gelişen o. Ulumsuluk gelsin o. Ay Türkmene näme yeňillik gelsen o. O edepsizlik, yeňillik. O Türkmene agras milletde. Kaka aydymy TikTok sahifamda aýdyşyk, ýagny duýa edip koydum bir näçe kişi ýerine ýetiripdir. Şolaň içine 5 sanaňy taýladyk. Inni şolaň arasynda da yeňjimizi taýlamak isleýär. Elbetde yeňjiň bayragyny täze-täze atdyry ýürüpde taýarlap koydy. Yeňji nädip taýlanýar? TikTok sahifamda ýürütüşe taýlan 5 san adamyny goýjak. Sizin tetleňiz bilen, sizin taýlamaňyz bilen taýlanar. Üçünüň dogamyna sizin ses bermeňizde yeňjimiz belli bolar. Hemem ýürütde siz bilen paýlaşar. Sonra öýrän doganlar 50 gepden belli gepdi. Bollulay. Assalamu alaykum mehriban dostlar, mehriban doganlar. Akşamınız hayırlı olsun. Yine de önkülük canınız sağ olsun. Allah'dan tarafına açık olsun. Arzularınız hasıl olsun. Näme maksat muratlarınız var olsa şol arzularının hemmesine beyik bir var. Ey Allah memnun getirsin. Canınız sağ olsun. Näme diýen? Kän sora berýäňiz. Men köp sorawlara jogap bermänim kän isläwem baramak ýöne şu soraw meni şeýle doýurdy da. Näme horlanýar? Näme hor sen? Naniýan okmy? Näme mi? Bergin wamy? Şuna sorawlar bardy. Hatta dostlar näme diýen? Dert gelmesin ýeňiňiziň başyňyza. Janyňyz sag bolsun men şu söz aýdasym gelýär. Allah jan. Algap çık, haýdap çık görkäňiz şonuň gadryny bilin, şoň saglygyň esas zatdygyny bilin. Hudaýa şükür gowy ýagdaýym gowy. Inni gün Hudaýa şükür gowlaşyp barýar. Şu ýagdaýym. Allah jan şükürler bolsun. Her gelen zat Allahyň sowgatdy pasa edýän. Şoň üçin de onlar şu soraw yapalım ştayda cemlelin canınız sağ olsun men diyeceklerdim. Dine can sağlığınız Allah'tan tarafına açık olsun. Hemmene de govardılar dileyen. Gov toyluğunla uzak yıllarda hemmene de govunlarla idarlaşmak nediv etsin. Hasuda vatanımız var da şükür hemmede de mümkünçülük var. Ey arkadaşımızın
arkadaşlar sizler daimim sayesinde vatanımızda toy olsun. Biz hem şu toylara ama şayet olalı Ağıttığımızın şayatı olalı, kıynaştığımızda şayat bolmaz inşallah. Dine goğunlarda sağlıkta görüşelim, sağ olun. Muttaqi karýeraňyzyň näkilik jemlenmeginden gorkýaňyz? Şol durkumdan eteljek bolsam, ýyle gülkü boljak bolsam, bir uly ýaşa baramda ötüp gelýän ýaşlara bir görüp boljak bolsam, şolaň bir ötüşini badagatyp şolara görübilmezçilik etsek bolsam, biz bu şowunlara yetmäýin, edil şu durkumda şu wagtny şu teňdiýişiň ýaly sunwat ýalymy Döwra Abdullaýdan da karýeramy şu wagt jemlemäge taýyn. Mundan beter ýokary kalmaktan gorkýan. Sebebi gallygyňça howa atmosfera adam gasya demal bilmän gaçban ahmal. Sunwat ýaly ýetip bolsa oýur ağrayıl jemlemeler inşallah. Bir ağrı bolup jemlemek. Şondan gorkýan. Yetip ýok bolup gitmekden. Bir iyi jagadyň bolsa, iň bolmanda bir her wagt sesiň eşdilip dursa, her wagt seni ýatlap dursalar, her wagt seni barada gowdatlar aýdyp dursalar, nesiller geçdi aýdyp dursalar, ana şeýse gowy, ana şo bolmasa kyn. Doğrusu näme? Öňüne görene ýok. Onuň bir ýaşy umytda bizem gowy awraýly jemlenmegini isleýär. İnşallah netip bolsa awraýly jemlener diýen umytda ýaşaýar. Hawa. Ay durumda ýerli bolup bilýär. Şoň üçin ýa-awraýlyk bilen bir oturmasyn. Lübo jemlenmegini ýa. Hawa, jemlenmeler, Normal fara bolar. jemlenmeler. Halkymyz gollap dursa, bizim gowdaşlar töredip dursa, arzum şu bizim hilayan halifalarymyz ýaly bizim hilayan halifa bolup sormak. Ana men pikir edýändim. Erwet sahatda pikir edemem. Men o arada kan pikir etmeýän diňe işlemeli, täze atış etmeli, adamlar bilen elmi dama aragatlaşy taklamak maksat. Iň sonunda ne şu elimde dutarjymyz alyp Al-Qaida bilen jemler da şeýdir. Şoňy görmek nesip. İnşallah netip bolsa Ay kenarın howa dikköşüp. Ata. Ha. Munyar kenara geljeğimde çeňe alyp gaçjaga. Ay daýmalla çeňe gallyp. Gar kaka. Ha. Indi çeňek gerek, ýa-ni balyga. Indi bal tutmak has atlaşda. Ola heyli. Nerededir? Aha. Bana bak. Hey! Aha. Hey, işte, ana sen. Aha. Ayın abi sen. Kaptan dakılı bile. Aha. Ana var ya. Hey! Berge ver. Ama sen. Çıkta şunu. Kollarına çık ya. Ödleri. Hawa. Be. Onu ne pişip bar ver diýer bulara. Näder? Öden burar ödle saçı var. Şeylemi? O Pişirelim bar yansak. Siz saçını dallı. Bir şey verin bolýan bir ýerde bar ya. Görün. Kıyıcılık. Bir şeyler. Ama bir şey. Ödleri.